Salam dostlar, men Mikraf. Sizden bilýäňiz Türkmenistanyň rapperler aýdymçylary araňda ad klipe düşýär. Ad ýöne saz diýilýän. Olar ad klipe düşdülerim adamlaryň aňyna galýar. Esasan men üçin Dark Room Posse toparynyň oglanlary Türkmenistanyň bu işi iň gowy şekilde ýerine ýetirýärler. Men bu videoda men üçin Dark Room Posse agdalarynyň iň gowy 5 klipi bardy aýdyp geçerim. Şeker bilen duygu paralel, sağlık bir karamel. Bizim ulu lyas, ya da ulu görünýäs. Az diýse o mes, maňa ýaz diýe o ses. Barimizim ýolawçy hawa, ýöne ýollarymız aýry. Birden içimizde tawa, berenok uky, ertirem gaýgy. 5-nji ýerde gödüň jugutly umyt atly aýdymna çeken klip ýerleşýär. Klip 2013-nji ýylyň aprel aýyna çykdy. Onda ýaşaýyş durmuşyň sylsyrymly öwrümleri hemde şäher bilen adamyň ruhunyň gatnaşyklary hakynda iňçe filosofiýa öz beýanyny tapýar. Käwir tetirlerde protesto özüni görkezýär. Dogry ýaşamagyň kynçylyklary sözleriň içinde gizlenýär. Jüdoli umit bar, melatonli bulutlar. Açılmaly näçe kapylar, ýöne garşyk gelen açarlar. Yanlışlık bilen yanlış saylap baran gıydiyalı. Sonradan ökülmek bu, sonradan sapak yalı sökülmek. Şunum aysam rap del deplerden saza dökülme. Yüzümdeki şekildenim çekinmen men diysem yüzüne şekil verme. 4-nji ýerde ýerleşen klip Abdudahi feat Arakon Ulolyas. Klip 2013-nji ýylda Kazan şäherinde düşürildi we 2014-nji ýylyň fevral aýyna çykdy. Hiç aýdym bardy, biraz aýtsam, biraz geçmişi ýatlamak we ökünmek, biraz protest. Olar çağlykda ýalňyşlyklar öğrendiklerini, inni beýle ýalňyşlyklar öwrenmek üçin olaryň noklaryny aýtýarlar. Şäheriň enelip gowunda la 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 la, özüne gerekleri ey, geçibim yolları ulalyas. Şäheriň enelip gowunda Gürlesem günäni biz gürlemesegem, dünýä ýutkap barýar men ülkemesemem. Ýarlyğa ýanganyň gülkülerime bagışlary dert doly ýylgarsalaram, pul briz ýaly geler, tut ýüzüň gele. 3-nji ýerde Abdudahi feat Vagrant Mung 2020-nji ýylda çykan iň gowy kliplerden biri. Bu klip Abdudahiň 6 ýyldan soňky çykan birinji klipi. Ne aýdyma, ne klipa, ne de klipiň düşürilişine hiç ýylsöz ýok. Aýdymyň sözleri ören manyly. Abdudahi we Vagrant häzirki durmuşyň ähli agyr mesele we kynçylyklaryny gozgapdyrlar. Bir gereksiz sowat, ýene müň sapar towa, ýene müň sapar towa, üstüne müň sapar towa, towa. Yarın bahasyny hemmesini alyp git, ýüzüne çykyp ben düýgüne çömüp git. Biderek trendler, barsy biderek, men çynym aýtýan bulan barsy biderek. Gecelerim bilen ok bu oğullarının sırlarını, baryasan pırlanıp, tozonlu şemalara kirlenip, gitsegem derde karşı hinlenip. Duygulanma günah del mençe, bu hemişelik dünya del. 2-nji ýerde Abdudahi Götök, Arakon we Şöhratyň ýatytyň klipi ýerleşýär. Dark Room Posse toparynyň oglanlary ýyllaryň beren kämilligini bu video klipde beýan etýärler. Ve öz boluşly stilleri bilen ýadygyly, ýaşalan dostlyklary, ikiýüzlük we doganlyk wakalaryny pelsepi lirika bilen aýdyp geçýärler. Bu klip Krasnoyarsk şäherine güýz aýlaryna düşürildi, montajy Abdudahi tarapyndan ýerine ýetirildi we 2014-nji ýylda halka paýlandy. Bir gamly sessizligi bozýan bu sözlerim ýöne del. Senem göze boýa gowsuňynda diýenleriň böni del. Diýeli boğlan sewünýä gaty, sebäbi ýöreýän.
Saralga ýatkazlarym, guturmaz näzlerem, dawaly bätlerim ýatkazlarym, demir tiken ýaly saralgy. Üstünde sözler yaraly we yaragly. Yüzümde bolsa indim yara ýydy, du biriniň zaýlynyň gyýdy du. Ve birinji ýer götök Awtoday Vagrant we Black Shadow'un gatnaşmagyna demir tiken aýdymyň klibi. Klipde Dark Composer toporunyň oglanlary çagalyk ýyllaryny ýatlap Krasnovodsk şäheriniň käwir ýerlerini görkezip durmuşlaryny öň bolup geçen wakalary böleklerini gurrun berýärler. We bu klibiň montajy hem ýene Awtoday tarapyndan ýerine ýetirilýär. Ol tikenli simler ayaklara başımam, degir bu tayaklara daşımam. Şo karanky jengel, çekilmek ya. Şagallar mesken tutupdy. Şeýlelik bilen ýene bir videoň soňuna geldik. Eger videony haran bolsaňyz like goýmagy, öz pikiriňizi tesbirlerde ýazmagy ve inniki videodan habardar bolmak üçin kanalyma agza bolmagy unutmaň. Men Vikraf. Inniki videomda görüşýänçek, hoş, sag bolun.